Türkmen hökümetiniň ykdysady üstünlikleri yglan edip beren nowatdaky hatawatynyň fonunda paýtagtyň we vilayatlanyň ilatynyň esasy azyk önümlerini satyn almakda kynçylyk çekmegi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä, şu günler Aşgabatyň döwlet dukanlarynda çäklendirilen mukdarda satylýan şekeriň gapdalyndan möhleti geçen haritler goşulyp satylýar. Käbir dukanlarda meselem Laçyn dukanynyň bir bölüminde 1 kilogram şekeriň gapdalyndan möhleti geçen margarini 2,5 manada goşup satýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 7-nji ýunda habar berdi. Bu ýagdaý barada Laçyn dukanynyň özünden maglumat alyp bolmady. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň Mary vilayatynda un gytçylygy saklanýar. Käbir etraplarda un satyn almak üçin ýaşaýjylar galyp kagydlara gol çekmäge mejbur edilýär. Marynyň etrap dukanynda 25 kilogram uny satyn alan alyja 50 kilograma gol çekdiler. Olum çekçek däl diýse, alyja oňa haýbat atyp çek bol diýipdir. Alyjy arz ederin üstüňizden diýsem, nire ardan bolsa yetir ýaşuly diýdiler diýip Mardaky çeşmämiz habar berdi. Marda un gytçylygy aprel aýynda başlandy. Käbir etrap dukanlarynda un birnäçe hepdelep satylmady. Käbir ýerlerde her adam başyna gödöňde tutulan aýlyk un paýy gijikdirilip satyldy. Ýurdun ýolbaşçylary ýurtdaky ykdysady kynçylyklary açyk boýun almaýar. 6-njy ýylda Türkmen hökümeti 5 aýyň ykdysady ösüşi barada hatawat berip ösüşiň 6%-den ýokary bolanlygyny we hususanda maýda harit dolanşygynyň 19% köpelenligini eglan etdi. Emma tynçylaryň bellemegine görä, saklanýan azyk nowatlary we umuman ýurtda döwletiň kesgitlen narxlaryndan azyk satýan ýörüýti dukanlaryň bolmagynyň özi ykdysady şertleriň oňuna dälligini we ilatyň alyjylyk mümkinçiliginiň ören gowşaklygyny görkezýär. Bu arada Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi ýa-da tynçysy Bruce Panier şeýle diýär. They were supposed to provide these basic goods at an affordable price in state stores which would Döwlet dukanlarynyň üstü bilen hökümet öz ilatyna esasy azyk önümlerini el ýeterli bahadan teklip edýär. Emma häzir bu baha milli puluň hümmetine garanda reallyga gawat gelmeýär. Şeýlelikde döwlet dukanlaryndaky narxlar şol sanda şekeriň kesgitli bahasy hökümet üçin goşmaça çykdadyjylary talap edýär. Moňa da hökümetiň puly ýok, emma hökümet manadyň hümmetiniň gaçanlygyny boyun alasy gelmeýär. Ösesine hökümet genial lideriň gol astynda ykdysady wadançylygy eglan eden ýurdun ilatyna ykdysady kynçylyklaryň näme üçin dörenligini, nädip düşündirjegini bilmeýär diýip Azatlyk radiosynyň merkezi ýa-da tynçysy Bruce Panier aýdýar.